Türkmenistanda Türkmenbaşy Aşgabat, Türkmenbaşy, Amuderiya Aşgabat, Serhedawat Aşgabat we Daşawuz Aşgabat uğurlary boýunça otly biletleriniň gyçylygy emele geldi. Bu ýagdaý biletleriň satuwy bilen bagly paranyň möwjemegine we otlylara artykmaç ýolawçy alynmagy bilen bagly ýagdaýyň ozal görülip eşdilmedik derejelere ýetmegine getirdi. Gurban bayramynyň ýyzy süre ýüze çykan transport kynçylyklary barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 26-njy iýunda Balkan welaýatyndan maglumat berdi. Döwlet tarapyndan ýola goýulan otly we uçar gatnawlary ilatyň talabyny ýene ödäp bilmedi. Otlylara adatça kabul edilmeli ýolawçylardan 3 esse köp adam kabul edildi. Otlylaryň kupelerine, girilgilerine, geçelgelerine boş yer galmansoň ýolawçylar hajatxanalarda dikaýak üstünde durup ýol aşmagy mejbur boldular. Dip ýakynda bu ýagdaýlary başdan geçiren Balkanly ýolawçylaryň biri anonim şertde gurrun berdi. Türkmenistanda 16-njy 18-nji iýun aralygynda Gurban bayramy bellenildi. Bayramyň öňü syrasynda beýleki welaýatlerde dähmet çekýän raýatlar maşallaryň ýanyna dolanan bolsa, soňky günlerde işleýän sebitlerine gaýdyp gelýärler. Habarçymyz soňky 2 hepde golay wagt bäri uçar we otly biletleriniň ne online satuwda, ne de kassalarda tapdyrýandygyny aýdýar. Ýöne ol ilat arasynda biletlere bolan talabyň artmagynyň para berimiň möwjemegine getirendigini belleýär. Demir ýol wagzallarynyň käbir işgärleri döwlet bahasy 50 manat olan biletleri 250 manatdan satdylar. Käbir günlerde biletleriň bahasy 600-900 manada çenli ýetdi. Bularyň 3-den 2 bölegi artykmaç biletler diýsek ýalňyşmarys diýip başga bir ýolawçy anonim şertde beren maglumatynda uçar biletleriniň parasynyň hasda gymmatdygyny aýtdy. Azatlyk online tapdyrmayan otly biletleriniň demir ýol işgärleri ýa-da araçylar tarapyndan telim etse gymmada satylmagy barada Türkmen Demir Ýolları Agentliginden we onuň Balkandaky edarasyndan şeýle-de sebitiň demir ýol menzillerinden tesvir alyp bilmedi. Ýöne yerli demir ýol menziliniň bir işgäri anonim şertde habarçymyza beren maglumatynda wagzalyň ýol başçysyna döwlet tarapyndan her gün 200 sany ätiýaç biletiniň ýollanýandygyny aýtdy. Olara bu bileti saglyk ýa-da beýleki zerurlukları bolan ýolawçylara 1 sagat öňünden satmagy ýetir berilýär. Ýolbaşçylar wezipeleriniň hyýanatçylykly peýdalanyp bu biletleri öz tanışlary arkaly telimesi gymmada satyp ummasyz pul gazanýarlar. Netijede garyp raýatlar otla bilet tapyp bilmän kösünýär. Galiberde 200 biletden başga da 10 bilet artyk satylýar. Dip Balkanly demir ýol işgäri belledi. Türkmen Howa ýollary 2018-nji ýylda we Türkmen Demir Ýollary 2019-njy ýylda biletleriň online satuwyny ýola goýdy. Şonda häkimetler bu hyzmatlaryň ýolawçylar üçin döredilen täze bir aňsatlygyny aýdyp, biletleriň belli bir böleginiň online, galan böleginiň kassalarda satylýandygyny ma'lum edipdiler. Ýöne olaryň götürümini aýdyňlaşdyrmandylar. Muňa garamazdan Türkmenistanda ilat, uçar we otly biletleriniň ýeter ýetmezçiligi bilen ýyllar boýy ýüzde-ýüz bolýar. Raýatlar para bermedikleriň biletleri tas asla satyn alyp bilmeýändigini aýdyp gelýärler. Bu problema uly bayramçylyklaryň dowamynda we din jalyş möwsüminde hasta ýitileşip biletleriň töweregindäki para berimi hem möwjud ýär. Baralykda otlyda sapar edýän ýolawçylaryň ençemesi demir ýollaryň agyr ýagdaýdadygyny, käbir bölekleriniň çagşap ýatandygyny bellep, olarda sapar etmegiň hopludygyny ynanýandygyny aýdýar. Türkmenistanyň berk döwlet gözegçiligindäki media serişdeleri ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada mesele gozamaýar. Lewent Fulatynyň Türkmenabad şäherine mektep mugallimleri tomutky diň çalyş günlerine öýlerini amatly wagtda zähmet ruhsatyna çykmak üçin müdürleriň bir kanun pul sorýanyny aýdýarlar. Mektep müdürlerinden zähmet ruhsatyny tasdiklatmagyň bahasy käbir mekteplerde 400 manat çenli çykyp bilýär. Türkmenabad şäherindäki bir näçe mektebiň mugallimleri sol sanda 3-nji, 5-nji, 6-njy, 14-nji, 15-nji, 20-nji, 21-nji, 26-njy 27-nji we 28-nji mekteplerde mugallimler kanuny zähmet ruhsatyna gitmekçi bolanlarynda garasylmadyk kynçylyklara duçar bolýarlar. Bu mektepleriň müdürleri zähmet ruhsatyna gol çekmek üçin para talap edýärler.
eger yüze vursalar mugallimler amatly wagtda din jalsa gidip bilmeýärler. Diýip bir magarif işgär anonim şertlerde Zatyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Türkmenistanyň umumy bilim berýän orta mekdeplerine may aýynyň ahyryna 2023-2024-nji okuw ýyly tamamlandy. Iýunyň birinji ýarymyna döwlet synawlary hem netijelerini we okuwçylar tomutky din jalşa çykdylar. Türkmenabat şäheriniň orta mekdeplerine 20-22-nji ýyl aralygyna uçurumlara orta bilim şahadatnamalaryny gowşurmak dabaralary geçirilipdir. Din jalş möhümine bilim we terbiýeçilik işgärleri hem zähmet ruhundan peýdalanýarlar. Günnegur Sewitde Zatyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan magarif işgärleri zähmet ruhundan seneleriniň belenilmegine, korrupsiýanyň, tanışparazlygyň we paranyň möhüm rol oýnaýanyny aýdýarlar. Döwlet strukturalaryna täsirli garandaşlary bolan mugallimler kärdeşleriniň sözlerine görä zähmet ruhundan çykmakda aýratyn hukuklardan peýdalanýarlar. We ýam iýun aýynyň başlaryna nowbaty durmadan din jalşa çykyp bilýärler. Beleki mugallimleriň bir näçesi özleri üçin amatly wagtda zähmet ruhsadyna çykmakda mektep müdirlerine para bermäge mejbur bolýanlyklaryny aýdýarlar. Zähmet ruhsadyna çykmak babynda kanuny hukuklarymyzdan peýdalanmak üçin para bermäge mejbur edilmegimiz bilim ulgamyna bolan ynamy petega çyrýar we korrupsiýany höwüslendirýär. Diýip bilim işgär aýdýar. Mugallimler rahat din jalmak babatyny adalatsyzlyga duçar bolmaly däl diýip ol sözüniň üstüne ýetirýär. Bu aralykda mektep müdirleri Thomas Pastorna bilim ojaklarynyň öz işlerini dowam etdirip bilmeklerini üpçün etmäge çalışýarlar. Mektepler döwlet edaralary bolup, olar boş durmaly däl. Ýokardan jan gelse kim jogap berer? Dinç alýandygyma garamazdan men hem mektebe gelmeli bolaryn. Diýip bir mektep müdiri mugallimlary ýüzlenýär. Ýöne mekteplerde mugallimlaryň zähmet ruhsadynyň seneleriniň paýlaşylýan pursatlary bir näçe mugallimiň sözlerine görä edil auksiony ýada salýar. Käbir mektepler hakyky auksionlara öwrilýär. Bu ýerde muallimler amatly wagtda din jalmak hukugy barada şertnama baglaşýarlar. Has köp mukdarda para teklip edip bilýän adamlara artykmaçylyk berilýär. Galanlary bolsa öz paýyna düşen seneler bilen kanagatlanmaly bolýarlar. Diýip bir mugallim Zatyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi we zähmet ruhsadynyň parasynyň käbir mekteplerde 400 manatdan aşýanyny aýdyp sözüniň üstüne ýetirdi. Onuň sözlerine görä mugallimlaryň en çemeti esasan tomtuň birinji ýarymyna zähmet ruhsadyna çykmagy amatly hasaplaýarlar. Olar bu döwürde howanyň has ysty bolýanlygyny, tomtuň ikinji ýarymyna mekteplere dolanyp baryp täze okuw ýylyna taýýarlyk görmegiň has netijeli bolýanyny aýdýarlar. Ýöne mugallimlaryň zähmet ruhsadyna çykmagy hem olaryň ara kesmesi din jalyp biljekdiklerini aňlatmaýar. Mugallimler tomutky din jalş möhüminiň dowamyna islenlik wagtda özleriniň haýsydyr bir köpçülik şäheretine gatnaşmak üçin mektebe çağırlyp bilinýänini aýdýarlar. Lewan Fulatynyň baş bilim müdirliginiň Akbar Çeşmeniň sözlerine görä mekteplerde zähmet ruhsadynyň paýlanşygyna bir kanuny hereketlere ýol berilmegi mugallimleriň zähmet hukuklarynyň berjaý edilmeýänligini görkezýär we şeýle hereketler kanunylygy ters gelýär. Aslynda din jalş meselesi zähmet kanunçylygy we köpçüliklerin şertnamalar bilen düzgünleşdirilmelidir we paranyň barlygyna ýa-da ýoklugyna bagly bolmalydyr. Ýöne bir näçe 10 ýylyň dowamyny bu ýagdaý däwe uruldy we hiç kim hukuk goraýjy edaralara arz etmeýär. Arz şikayetler beýan edilen halatyna hem şikayet bildiren muallima garşy ähli administrativ güýçler herekete geçýär we muallimy işleme diýerler. Diýip welayet bilim müdirligine Çeşme aýtdy. Orsiýet 25-nji ýylyna Ýewropa Birleşiginiň 25 ýurduna degişli dürli habar terýişdeleriniň 81 sanasyna el ýeterliligiň Orsiýetde gadagan edilenligini aýtdy. Bu çäre Ýewropa Birleşiginiň may aýynda Orsiýetiň bir näçe habar terýişdesine girden gadaganlygyny jogap aral hökmüne düşündirildi. Ýewropa Birleşiginiň girden gadaganlygyny Kreml bilen baglanşykly propaganda torlary hökmüne häsiýetlendirilen 4 neşir. Ýewropanyň sesi, RIA Novosti habar gollugy, Izvestiya we Rossiyskaya gazeta diýilip atlandyrylan habar terýişdeleri Birleşigiň çägindäki neşir hukuklaryndan mahrum edildi. Orsiýetiň daşary işler ministrliginiň aralmak üçin gadagan edýänligini aýdan 81 neşiriniň arasynda AFP, Germaniýanyň Der Spiegel we Frankfurter Allgemeine Zeitung, Fransiýanyň Le Monde we Liberation, İspanya'nın El País ve İtalya'nın La Stampa, La Repubblica neşirleri var. Avusturya'nın ORF Devlet Telekampaniyası,
İrlandiýanyň ERT ýaýlymçysy we Ispaniýanyň Efe habar gurulugy hem gadagan edilen neşirleriň sanygyna giridildi. Gadagan edilenler sanygyny Metduo serişdäki giridilmedik Ýewropa ýurtlary diňe Horwatiýa we Lüksemburg boldy. Ministerlik bu neşirleri Orsiýetiň Ukrainada geçirýän ýörüýte harp operasiýasy diýilýän barada ýygyderli ýagdaýda nätakik maglumat bermekde aýplady. Russiýa Federasiýasy dörli derejelerdäki içerki jurnalistlere siýasy sebäpler esasynda azar berilmeginiň we Rus medeniýetine esassız gadaganlyk giridilmeginiň jogapsyz galmajakdygyny bir näçe gezek duýdurdy diýip Daşary işler ministrliginiň beýanatynda aýdylýar. Emma muňa garamazdan Brüssel we Birleşik Ýurtlarynyň paýtagtlary eskalasiýa, gyzdyrmak ýodasyna eýermegi saýladylar we Moskwany degişli hemde barabar çäreleri görmäge mejbur etdiler diýip ministrlik aýtdy. Şeýle-de Orsiýet öz beýanatynda Ýewropa ýöneşigi RIA Novosti, Izvestiya we Rossiyskaya gazeta neşirlerine garşy girden gadaganlyklaryny ýatyrsa, bu gadagançylyga gaýtadan serediljakdygyny aýtdy. ABŞ-nyň Döwlet Departamentiniň medeniýet wekili Matthew Miller bu göçümiň Rus hökümetiniň jurnalistikany basyp ýatyrmak üçin edýän tagallasynyň ýene bir alamaty bolanyny aýtdy. Olar öz halklarynyň hakykaty eşitmeginden gorkýarlar. Orsiýetiň Russiýanyň içinde edýän hereketleri, hökümetiň öz halkyny basyp ýatyrmak üçin görýän çäreleri, Moskwanyň öz goňşusyna goşun sürmegi, goňşusynyň ýerlerini bekanun basyp almak baradaky hakykatlary eşitmeklerinden çekinýärler diýip Miller sözüniň üstüne ýetirdi. Orsiýetiň Döwlet Dumasynyň spikeri Vyacheslav Volodin Ýewropa Birleşiginiň Rus neşirlerine girden gadaganlygy Günwataryň başga islenlik nukdaýnalary kabul etmekden ýüze gurýanlygyny görkezdi diýdi. Awstriýanyň Daşary işler ministrligi Moskwanyň bu kararyny tanqidlady we Orsiýetiň Wenadaky ilçihanasynyň jogapkar wekilini bu mesele boýunça gepleşmäge çağırdy. Bu karar beýle geň alyjy bolmasa-da Russiýanyň prezidenti Vladimir Putiniň köpçüliklerin habar serişdeleriniň dürlüligini basyp ýatyrmak we netijede öz ilatyny garankylykda saklamak üçin ädýän ädim bolup durýar diýip ministrlik aýtdy. Moskwa Ukraina garşy giňerimli urşa başlady bäri Orsiýetde 1 millionddan gowrak web sahypany, şol sany Facebook, Instagram we X platformalaryny, Azat Ýewropa, Azatlyk radiosiýaly garaşsyz neşirleriň web sahypalaryny petikledi. Ruslar bu petiklemelerden aýlanyp geçmek üçin VPN hyzmatlaryndan peýdalanýarlar we häkimetler bu hyzmatlaryň hem gaýta-gaýta öňüni baglamaga çalışýarlar.